Salam mehriban adamlar edi-diýleşler tamaman oturanmasaňyz. Bizden her biriňizden aç halal ojoklugyňyzyň agzyrlygyň azydygyň yaranmamaly. Bize berkarar döwleti beren, hormatly prezidentimiň janynyň sag, ömrüň uzak bolman arzular gepleşiňiz açlar. Edi-diýleşler görüşme diýer diýarymyzda uly şahatlyk şowkun bilen täze bayramçylyk toýlanýar. Ine görýän taňa diýarymyň ähli kunjogyny, ähli ulgamlaryň öňünde biziň arçalarymyz şeýle bir owdonlyk bilen bedelipdir. Muny näme bir ýolda ýygy geçip barýan mehrem jiglemiz görende buýtanyp ýegenýärler. Elbetde şu buýtançlygyny mehran ýyleşler bilen gepleşimiziň dowamyna size medeni diýişýäriniň sökört görnüşlerini gepleşimiziň dowamyna ýetirmegi makul bildik. Mehran ýyleşler biz 11-nji gatda şuň gün bir gepleşigimizde ödürüjülük toparmaz bilen Türkmenistanyň artýan artisti Gülelek Akbarat barada mehmançylykda. Ine ýa belediler de 20-nji beligde diýdiler de. Hem häzir bir habar berýän hakaly. Kapka kılya. Görgeydim açmağa gelip. Bir de mihman gelip duracak. Yorani. Salam Gülelek. Salam. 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 Şuň günem biz bir täze bayramçylyk münasibetli şuň gün sizde mehmançylykda ödürüjülük toparmaz bilen. Elbetde täze ýyly biz ähli ulgamlarda işleýän mehrem diýen anlamda bilen ýyleşdirip bilen sökört görnüşler bar, ýyleşdirmede ýetýärler. Ne şuň günem biz sizde? Oy, gowy edipsiňiz. Ine Gülelek 2018-nji ýylyň bir şowly üstünlikli ýyllaryň biri boldy. Bizim gepleşigimiziň maksady näme? Bir medeni durumuna umman bir sizin durmuşyňyzda bir şeýle bolup geçen bir täsin wakalar dogrusyna üstünlikli bolsun. Bizim ýurdumyzda adamlaryň ýaşaýşy, durmuşy, gurulýan odan binalar umman Türkmenistan döwletimiziň dünýädäki awraýy artýar. Oňam sebäbi Turguşdan bizim hormatly prezidentimiz döwlet adam düşündirdiýen şygary baş ýörelge edinip, onuň tutuş türkmen halkynyň durmuşyna ornaşar ýaly uly tagallalar edýär. Ine her ojokda da, her maşgalada da, her edaralarda da, iş ýerlerinde de, hemme ýerde öňüdüşlikler ýylyň-ýylyna mesemälim duýulýar. Ne soňky ýyllarda hasam bir şeýle gowy diýip biziň halkymyzda, döwletimizde ýörgün boldy olam ýyllary at takmaklyk. 2018-nji ýylym Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň giden bir taryhda Beýik Ýüpek ýolunyň biziň üstümizden geçip oňam Türkmenistanyň hem şoň ýüregi bolmaklygy, bolanlygyna şaýat bolmaklyk, şonu suwud etmeklik galy berse de häzirki pursatda şu Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi bolup durmaklyk ol Türkmenistanyň awraýynyň dogrudan dünýäde şeýle ikrar edilenliginiň alamaty. Biziň ýurdumyzda bolsa taryha ser salmak bilen gelejegi nazarlayan halkymyz ine şu günkü günne şeýle ullukan bir bagtyar durmuşy başyndan geçirýär. 2018-nji ýyl medeniýet hem sunwat adamlaryny aýratyn bir rowaşly ýyl boldy. Çünki 2018-nji ýylda medeniýet hem sunwat adamlarynyň ykbalyna, köpüsiniň ykbalyna gaty gowy wakalar bolup geçdi. Şu Türkmenistanyň medeniýet günleriniň daşary ýurtlarda geçirilmegi, daşary ýurtlaryň medeniýet günleriniň hepdeleriniň biziň döwletimizde geçirilmegi, kino festivallaryň, teatr festivallarynyň geçirilmekligi muň aýdyň subutnamasy. Teatr işgärleriniň durmuşyny şeýle bir uly waka bolup geçdi. Teatr festivaly geçdi. Şu teatr festivaly dogrudan şeýle bir owudun festival boldy, şowkunly, şugulunly festival boldy. Oňam sebäbi şol goýulan eserleň maýasy gowy. Çok hormatly prezidentimiň Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitabyndan susulup alynan wakalardan düzülen. Ine ýa-ni Gülelek şu festival dogrusyna durkeşdiňizde dogrudan bizim şo ýerde ýazgyda boldukda bizim bir öýde turan mehrem zinanamyz, inelemiz bir ýürüýde ýanky goýulan sahna oýunyna bir görmäne bardyr. Şo ýerde şeýle bir buýsan çölen gurrunýarlarda bu ýerde bir edip terbiýän, biziň geçmişimiziň taryhyny şeýle bir gyzyk edip bir suratlandyrypdyrar bolanip bir şolar gurrunýarya bolan özümizden begenýär de sebäbi olar biziň mehrem enelerimiz.
Doğrudanım aslında şu bizim ähli edýän işlemimiz teatrdaky aslında dörejülük medeniýet adamlarynyň hemme edýän işleri bizim şol halk köpçüligimiz, bizim tomaşaçylygymyz, öýde oturan mährem enelerimiz, gelin gaýdylarymyz, atalarymyz hemmeler üçin. Şoň üçin olaň bir azakany bizi maqullamoklary, şu oýnumyzda tomaşa edip şonun ruhlanmoklary bizim üçin uly sowgat bolup durýar. Şu festiwaliň ady Ýüpek ýoly, Ýürek ýoly diýip atlandyrylýar. Dogrudanam şu bizim eden işlerimiz umumyň ady bilen baglanşykly şol ýüreklere barsa, şu ýürek diýen zadyň özü şu ýere gatnaşsa, diýmek o ýerde eseriň barlygy, diýmek şu ýerde bir şu edilen işiň jüpüne düşenlik altyn. Gülelik şöyle bir medeniýet sunuwady işgärler bilen söhbetde solamada gurulmalar ýerlerde elbetde bir sahna eserini döredüňde şeýle demir we bir sahna çykyp bir aýdym-aýdan pursatyňda şu sirri ýagny bir sahna seredip bir dinläp oturan bir ýylyslemel. Haýsy ýaşda bolsun tapawut ýok da şonu siz öz sahna eseriňiz bilen ýa-da döreden kesmiňiz bilen özüňizi çekmeýän başarmalylar. Kä halatda ýa-da dismedial şu ýylyslemel gurulmalar ýerlerde ine men plan kesipdäki denany görüp durmuşymda bolup geçen wagtga başymdan geçdi. Gözüme geldi diýip bir gözüme ýaş aýlan pursatlama bolýar diýip gurulmalar ýerlerde. Doğrudanam aslında şu wakalan hemmeti teatrda goýulýan, kinolarda, eserlerde ýazylýan ähli zatlar adamyň öz durmuşyndan alınýar. Demek şol adamyň öz durmuşyndan alynan ýa ýene bir durmuşyndan özüniň kämeňde şu wakany görýärdi, adam tolgunýar. Ondan ýene bir teatryň hemişe-de bir aýdýan sözümüz bar. Hakykatdan hem şeýle teatrda canlı adam ile yüzbeýiz bolýar. Bu gaty täsirli bolýar. Hiç bir tehnikanyň, hiç bir zadyň ögüdini dolup bulmayan jady bolýar. Şoň üçin şu wagtda çenli teatrın jadysynyň gitmän gelýänligi, özüniň dören wagtyndan bäri şu wagtky güne çenli sırlylygy, oň bir çöşlenigi, gornuň çuňlugy, giňligi ol adam hakynda. O ýerde gurrun gidýär adam hakynda, adamyň doýgulary, oň häsiýetleri hakynda. Umumyň şol wakalaryň hemmesi olaň öz durmuşyndan alynan soň, olam adam hakynda bolan soň, diýmek şol gymmatly bolýar. Ýöne şonu sunuwat derejesine ýetirmeklik, şonu ustatlarça ýerine ýetirmeklik, ana şu ýerde ustatdan tapawutlanýar, halipalar emele gelýär. Şeýdi hem halipa şäherlik ýoly dören şu ýolum şu wagtyň hormatly prezidentimiz dikeldi, onu şa ýoly öwürdi. Şu wagtky teatrda, sunuwatda öňüdişliklen bolmagynyň asly düýbi halipa şäherlik ýolunyň gaýtadan dikeldilmegi diýip düşünýän. Hey brother, bulaşık tuttum. Niçin ağayını kırayım bu ne görüntü? Onçadan etsek de yürüyüne çıkarım. Çarbaşı böyle kaçırdım. Üstlerine yerleşik. Bizim çekmeni öttük. Asmanını öttük. Hey yokamden aşık şabiyle. Dur. Minna, kıvara sen buraya gel. Minna, bu hep kaçan buraya gel. Kaçma başı. Minna, kaçmakta değil, detaylar buraya gelin. O felaket Aslıfan ne edemeden? Hovay. Öldük yıkan yanmamın, atımı öldürmeniyor. Aslıfan'ın karakalesini öldük var ya. Hova. Mümdar kaşıp başlarını sürüm Aslıfan'a sordu. Dinlerin neredesin? Asmadık korkup maaşamdın neyesini ip kuşlara sağım olur değil. Ben yırttım. İlla akı perim öldürüp arasını tapayımıza. Kellerimizde kovurtağı izi geliyor. Sen ne oluyor? Akı beni çağırdın mı? Çağırdım yazık var ya dedim. Anulayıp girdik mi? Kaçırman kaççılık. Geldin mi? Akıl peri, Aygın efendim. ağırlık peri. Benim kaçmazdan haberim ka. Vay! Mum havarını mı kadıyım olsun? Onun için havarını mı? Katanın kız bir yağmurda geçip gittiniz. Vay! Tostumda katışacak da bir yerde gel. Vay da! Akta kaçırına var dikkat edin. Akıl peri, su verip böyle yapacak.
hiç yadıkta değer olmadı deyiptirler. Hem aramda ömrümün yani yerlerinde hep dersimde duruverim. Ağlayımız peri kafanı böyle mi olacak? Hayırdır? Kulağa geliyorum mübarek. Çarığımın mütiyle. Ay bölümün kovuruna yankıydı. Attın aldırağıda yakınını sat gibi. Haykınla pasta yanına. Şeydayın vursun. Ürrük gelse ağlayın. Birbirinin uykuları yoruldu. Değişti mi? Aşık mı da gidip nereye gitti? Ne oldu? Yanılımın ne? Hep gelin. Sudar hep gelin. Halis hep gelin. Neydim bilen ömür. Ne bilelik yani aytdyňyz da umuman näme bir durmuşdan alınýar diýen. Yo. Sizem näme ilkinji bir şu teatra gelen pursatlaryňyz bir sahna çykanýarda bir şular ýaly ýatdan çykmajak pursatlar bolandyr. Täze ýyl bayramçylaryna mydama näme bir şu gülküli pursatlar bir ýatdan geçilede bir däwe urlup. Owa. Asliýetinde şu teadil bayramçylygyny köplenç diýen ýaly adam näme ýylyna fer salmaga ennige degen bolýar. O bir hili onu da köplenç ýagdaýda bolup geçen şatlykly wakalar, bir gülküli wakalar gözüňde janlanýar sebäbi. Demek durmuşyň özüniň owadanlygynyň alamaty köplenç diýen ýaly wakalar ýadyňa düşýär. Asly şu şatlykly gülküli wakalar altyn taliplik döwründen gaýdýar. Bizine aslında molum bize bizim Türkmenistan halk artisti oğullardı Mehmet Huluyewa bizim baş mugollumyz. Şol mugollum bize şeýle bir içkin adamlaryň ykbalyny öwrenmekde, olaň kalbyna aralaşmakda şeýle bir düşünürşler geçýärdi. Şo tapaklarynyň hersi häzirim bizim gulagymyzda ýaňlanyp dur, uly mektep ekeni. Şu wagta çenli dowam edýär. Şonu mydama bir zat diýerdi. Biz öz gahrmanlarymyzyň ykbalyny töwerekden alýar, şoň üçin köplenç tyýynlaň töweregi galy bersede özüňiziň ýagdaýlaryňyz bilen köplenç ýagdaýda gyzyklanman, töwerek bilen gyzyklanmaly. Şol gahrmanyň ykbalyny öwrenjek bolmaly diýerdi. Artist gelýärdi öz durmuşdaky geyimlerini çykaryp aýdaly gahrmanyň keşfine, geyimine girenler soň ol ýam öz ykbaly diýär. Şeýle düşünýärdi. Ondan günlerde bir gün bizim bir 2-nji ýyllyk talip wagtymyzda her ýerimiz bir haýsam bolsa bir eserden bir gahrmanyň içkepletmesini almaly bir sapagymyz bardy. Oňa menem Nargylç Hojagelliýewiň bagyşlaýarym atly eserinden Läle diýip bir gelin bardy. Şo geliniň içkepletmesine taýýarlyk görýärdim. Olam tukat haly, şeýle bir gamgyn haly aýdylýan içkepletme. Bir gedegem men özümiň bir zata keypim ýokdy. Sapakda şeý otur, gaşymy çytyp, o da aňyrdan mugolum geldi, bizim şeýle ýaý bolup, ýarym aý bolup otur. Onda gany kim aýtjak sapagy diýdi. Onda meni çykardy. Onda men o wagt şeýle bir ýagdaýym bir hil tolugynyp dur, öz bir durmuşymda bolan waka sebäpli. Odan çykdym da içimden şular kemem däl edim. Täze häzir meňem aýtmaly, içkepletmem, şo men halymdaky geliniň ýagdaýy ýaly. Odan aýdyp başladym. Daýanç, ýadyňa düşýärmi? Ikimiz birinji gedek sataşamyzda sen gerip çykyýadyň, ýadyňa düşýär. Birdenem aglap başladym. Onuň gözümden bulur ýaşarak içimden begenýän aglap bilýärmi? Häzir men şo geliniň keşfini gowy ýerine ýetirýän. Moğoluma meni öwür, aýtýar meni şular ýaly aýtmalýar. Aýdyp boldum bir hili dymyşlyk onuň ýoldaşlarymyň gözlerine seretdi. Olar maňa bir hili gowy aýtdyň diýen ýaly bakyşyp oturlar. Oňa birden bir 4-5 sekund ýaly bir dymyşlyk boldy. "Hawa" diýdi. "Hawa aglap boldyňmy?" diýdi. "Şumjary boldyňmy?" ne diýdi. "Anany goýda" diýdin bir adat ýagdaýa gelýär, şu maňa läläň ýagdaýyndan bir düşünür. "Näme berdi?" diýdim. "Men gaşyma geçipdiň-de öz ýagdaýlaryň boýunça boýur göz ýaşyňy döküp durdyň" diýdi.
hayran galym bolmyň şey diýen. Ol ne edip şonu bilenligine hayran galym. Ýoksa men çynım bilençik ağlap durun şotaýdy. Göz ýaşlarym dökülüp çykdyr. Bulurap dur, sesim endirap dur. Onu da maňa şu atky sen ýagdaýyň gyzyklyl, güläleň ýagdaýy, maňa läleň ýagdaýy gyzykly. Men şonu mugulma hayran galym. Halifalarymyza Hawa. Galiberse de hemişe şu ene atalar hem mugulumlar hemişe dogry aýdýarlar, köp bilýärler diýen düşünjem şu gerek gatam bir hili giňedi. Ondan soň köşüşüp diýen ýaly aýdyp berdim, bary berdim aýdyp. Şu jaga sapak, şu jaga şu gün waka men durmuşumda şeýle bir öwrülüşi etdi. Şondan şeýlek dogrudan men öz şahsy durmuşumdaky ýagdaýy mümkin bolmagyny getirmejek bolan sahna. Onuň egerde şu taýda aýdal men durmuşumdaky waka bilen şu gahrmanyň wakasy meňdeş bulaýanlygyny da olaýan başga adam. Ol gülälik däl. Onu öwrenmeli. Demek men ýöne bir öz ýagdaýym gelip aýdaýma lälle. Şoňa içkin girişmeli. Ol mugulum bizden ustatlygy talap eden soň şeýden ekeni. Gülälik ýa belleýäňe de umman öz durmuşyň dälle şu ýerine ýetiren sahnadaky kesbiňi dol öwrenmeli. Hawa. Ne sizin ilkinji sahnada çykyş eden fursatlaň? Köpçülik sahnasyna çykdym, galatly sahna oýuny gidýän ekeni, şoňam gyýdylaň içinde, olam aňyrda agoýuň içinde, oňam aňyrsyny otyr, görnenok. Onu da gyýdylaň içinde şol huda edilýän ýerde, gamgyn däl edilýän ýerde özüm şeýle bir tolgunýan. Onuň şu gün akşam bile okan ýollaşlamyň hemmesini sahna oýunymyza çağırdım. Olaram gül satyn alyp, elleri güllü, atly gelipdirler, güläle oýnaýar diýip. Men o taýda hiç il görnemi, köpçülik sahnasynyň aňyrsyny otyr. Ondan bir ýerde çykýan ýerimiz bar, şu aýal gyýlar bolup arman soğuk gidipdir. Arman, han arman, arman mı gidip, oňam ýedimde boýnumda şeýitdirip, arman, olam görünmändirin. Sonra ýollaşlam. Sahna çykdylar, onu gelýärler, gül getirýärler. O da menim tunup ýerde çekildim. Olaram onuň öz halan gahrmanlaryna berip gidipdirler. Onuň akşam onuň öz bolýan ýerimize geldik. Umum ýaşaýjymyza. Onuň talip ýollaşlam üýtdiler. Sen bizi çağırıp ödüňe oňuň oýnamaýan ekeniňe näme diýip menim oýnadym, ödüm şeýle bir tolgunup, şoňky tolgunjum men hiç wagt ýadymdan çykmady. Ýoksa men görünmändirdim tomoşaçylara. Ýöne şoň içinde sanrap, enrap. Soňundan sahna çykyp tomoşaçyň öňüne gelýän pursatlarymyza bir gedek bir şeýle sahna oýuny bardy, bir ýigit bilen söýgü sahnasy. Ondan men öz balymda da birazajyk şol artist bolmaklyk biraz kynrak başlanan soň bir gedek sahna oýunyny men agam gelipdir. Onu bir gelenden bilem o. Ondan şeýle gelýän sahnaň edil öňrägine çykýan ýerimiz bar, sahnaň düýü bolýa, ortasy bolýa, edil tomoşaçylaryň aldyna gelýän ýeri bolýa. Başda şol artist boljak bolamdy, şol agam göwnemedi. Şonu bilmedim näme üçindir. Şu gyýdy maşgala köpçüligiň öňüne çykyp, şol atlary bir hili göwnemedi, halamady. Onu da artistlik sunuwatynyň şeýle gowy kärdigini, adamyň ykballaryny öwrenýän bir ulu kärdigini hemişe subut edesim gelýärdi. Ondan günlerde bir gün şeýle bir sahna oýunymyz bardy. Oňa da aýtman agam gelipdir. Onu men bilemok. Ondan bizde ýene bir zat aýdylýar. Biz tomoşaçyň ýüzüni görmelýär. Tomoşaçy bilen araňda ulu bir diýwar bar diýip ben kay oglardy mogulum bize hemişe öwredýärdi. Emma ýaş, tejribesiz gyz. Ondan sahnaň edil öňüne geldikde ondan ýigidin kiminiň şeýdip seressine asmana ay seressine ol ay diýen ýerimiz bardy. Ondan şeýdip oğlunum şeýle söýgü sözlerini aýdyp dur. Ondan menim şeýitdim on birden ýüzüm gözüm ütkekdi, agam otyr. Tomoşaçylyň içinde. Durdum şeýdip. O şeýitdim birden dymyşlyk durun. Sözlem ýadymdan çykdy. Ondan gapdamdaky bile oýnaýan ýollaşmam alyp çykjak bolup, seressine ay ýyllar şowlu saçyp dur diýip, ondan bilmedim näme üçin ýadyma düşdi. Durdunam asmanaky
ay diyeceğim asmana alma şeyle bir oğudun onun o alma dedi. Onun ağay dedi. Bu sen değişken olupsun şu gözü dürtme karanlığın içinde alma nereden görüyorsun dedi. Sonra değişken ol vay benim aytım teresine bir ay alma mendeş yıllar oğudan senin bir değişmek bulunak mı deyip çakır çukur ettik de şu sahnani soğuduk. Zordan. O yigidem çıkıp ne böyle sana bir ütködün zadet benim. Häzir menin şu atky artistlik ykbalym ýoly meni gutardy nokat goýully şoňa diýip düşündim sebäbi ne çykybam mene şular ýaly birowlar bilen çykybam mana ay asmany par edýäniňiz işgidem şumy diýer iki san tolgunma emele gelýär bir agamyň nazarlary galy bersede şu atky ýagdaýdan başalyp çykmaly sebäbi oýuny goýan rejissor oňum gazaby bar oňum synagy bar şoňky tolgunma bulanmajyr duýgular bulanmajyr üstesinde tecrübesizlik. Eger tecrübeli bolanlygymda da göräýänligimde de bir zatlar diýip alyp çykardym. Şu wagt titräp çyk şey diýip çyk. Ana şeýle waka boly ýöne. Hemişe şeýle bir ýagdaý bolýar altyn. Özüňizden bark görünsiňiz bolan teatra baran adam, onu da ilkinji gerek baran adam. Şoň jadysyna düşýärdi, şoň gowy Şu ütköşük ýagdaý men agamam şu teatra baryp şol sahna oýuny görüp onuň Kaptalımızda halipi artistlerim var. Olar görüp şolun bilen bile işleýän bilip bir hili şo men ykbalym bilen alalaşyp diýen ýaly gaýdypdyr. Şo waka şoňky tolgunmam, şoňky almalar, aýlar men durmuşymda bir ütköşükligi geçirdi-de. Rejissorum elbetde ol tejribeli rejissor. Onuň ýene bir ýagdaý şu alma aýly gurrunlanmada tomaşaçylar gülüşdiler. Men bulaşanmy, aldyranmy olar şeýle goýlanır öýdüldi-de. Ondan rejissorum köplenç ýagdaýda halkyň isleginden alýada şoň gödüňi tutýa islegini bolansoň rejissorum soňundan şu maňa bir käýäbem durmady bulaşdyranyň üçin gaýtam şo ýagdaýy soňky oýunlarymyzda da şeýdip gaýtalamaklygy goýdy gaýtam bir hili kiçijigem bolsa rowaşlyk boldy. Ne güleýlik ýa belli ýa umumyň ýa sahnada da şular ýalap ýa halatda bir sözüň ýa ýadyna. Adam da köpçülik bir aljaranlyk bolýan ýa-da şonu näme artist şu taýda öz başyna alyp çykman başardy. Ne ýene bir waka meni şu ýagdaýda terbiýeledi. Bizde şeýle bir ýagdaý bolýar altyn. Mysal üçin sahna çykýas bolan, sahnada aýdaly men bir topar sözlem bar bolsa, diňe şonu näle, mysal üçin sen men ýollaşmasam, senem sözleňi men bilmeli. Sebäbi adamçylyk. Galy bersede men öz ýollaşlarymyň sözüni bilip oňum sözlerini wakalaryny bilemde men gahrymanynyň ykbalyna çuňlaşýan. Esere men hazam girişýän. Ondan bir gezek şeýle bir waka boly, perde ýapylgy dur. Häzir perdeň 3-nji jan kakylýa edil açylmadanyň öňü ýany. Ondan biziň köşlaga diýip atlandyrylýan bir artistimiz bardy. Türkmenistanyň halk artisti Nurmurat Anamradov köşlaga diýdik. Onuň tilpekli, sakally, bir ýaşly açylýarmyn zarp bilen bir söz aýdýady. Bilen durs. Şeýle idrakda durs, onuň şeýle bir edil sahna perdeň açylmadanyň öň ýanyna teatrda şeýle bir ümsümlik bolýar. 1 minut çemesi. Herkim ýerlerine dur. Ondan 3-nji jan kakylly, şondan soň 1 minut ýaly wagtdan soň açylýar. 3-nji jan kakyllyda tomaşaçylara hoş geldiňiz diýip ses ýanglany häzir sahna oýnumyzda başlaýar diýilýän. Birden köşüläge durunyň garanqyrak intek üwürlip men ýanyma geldi. Gülälik men birinji sözüm näme diýdi? Menim doňdum. Diýdim köşüläge sözüni ýadyndan çykartyp etdim men. Burtuna bul wagt ýok, bul çalt aýt men birinji sözüm näme diýip başlaýan idi. Benim ýadyma düşdi, ondan köşüläge o neme plandat, neme diýýädiň öýdän diýme, şu hakykatdan men idi. Etdi. Yo şey diýädimmi öýdänmi diýädimmi diýdi. Menim diýädiň köşüläge diýädiň. Diýdi gitdi. Bir ýaş beýni zat hüngür etdi gitdi, aňryk durdy. Inni ýene de birden bir
tok geçen ýaly dıg edip dur. Köşülaga sözün bilmese, edin naklarım sözlerini bilmese, sahna oýnumyzam nägili bolar kal ýüzüm tutýan durunça edip. Birden ýoşluk bilen perde açyldy, perde açylşyp serip çykdy. Meňim ýoşluk bilen iki gözlem köşülagada. Onu ha durur diýen. Ýok, durmady. Perde açyldy bolan köşülaga. Zarp bilen adamlar dip sözünü aýdy berdi. Menim vay dip begendim. Men sahna oýuny gutordy. Sahna oýuny gutordy, onu köşülaga geldi. Be diýdi, birden adamçylyk diýdi. Sözümden ýadymdan çykaýan bolsa, ýaşul adam men diýdi, sözüm ýadymdan çykaryp bile. Sizden nam kömek ýok da onu diýdi. Menim etdim, soňundan durdy da nüştaýdy bir halipalyk maslahatyny berdi. Ulalak diýdi. Men sözümi, oň sözüni hemme sözler sen bilmeliýdi. Sen hükman bilmeli. Aýda senem sen şu ýaş beýniň bar diýdi. Sen hemme sözler işteniňden öwrenmeli. Şunu bilmejek bolsaň, sen öz sözlerini aýtmaly, bir kagaz sözüň bar sen bärde. Onu 2 sagatlap, 2 kagaz söz aýdyp galan wagtdan boş arkaýyn onu men sözümi aýtdym, durjakmy diýdi. Hano sen gatnaşyň, han ýollaşlaryň bilen ýaşamak, sen onu biziň boýdan başa sahna oýunyň dowamyna ýaşamaly diýen öwrüdilen mugolumlaryň sargydy, hano zatlar diýdi. Onu sen onu boş dursun da sen bana ziyan edeceksin onu diýdi. Sebäbi bana boşluk gelýär aňyrdan diýip. Ben hayran galym. Onun şoňundan şeýle dowrdanam öz sözlerimi, köşülagan sözlerini, ýene sözlerini bilmeklik men üçin mektep bolup galdy. Dowrdanam hakykatdan ulu mektep ekeni. Onu ýöne bir ýadyndan çykaran adama kömek üçin däl, hakykatdan içinden oň sözlerini gaýtalap durka artist boş durany. Şu boşlukdan erwesat ýok altyn. Haçanna boş artist dursa, tomoşaça güç gelmeýär. Haçanna şol artist näme üçin täsir edýär? Şol artist dowul bolansoň, dowulup dur güýçden, öz sözlerinden, gapdalyna kılan sözlerini ol ýaşap dur. Ýaşamsaň men tomoşaça täsir edýän. Eger boş dursam aýdaly öz başga bir aladalam bilen ýa bolmasa da ýene boş dursam ol hiç hil täsirsiz bolýar. Şol gyzyksyz bolýar. Men şol sahna oýunyna dowrudanam kömek etmekden geçin ziyan etirýän. Ana şonu maňa şo gerek köşülaga sapak berdi. Her bir işte näme biziň şu halipalarymyz bize uly tergi berýärdi. Sebäbi okuýan ýöne şu tejribeçilikde hem tejribe artýar şeýle-de. Kakna çykdyňça ýangaýdan şu jaga sözü maňa mektep bolýar. Soň bir hili gülkü bilen ýatlanylýan wakalaň şu pursatda ýaşaýşy, şonu geçirmeklik şeýle bir kyn bolýar. Onu da aýratynam ýaş wagtyň sebäbi bir Türkmende bir söz var da, madama uluýuny hormatlamak, ula sarpa goýmaklyk bize ogul kanymyzda singen. Olaýam aňyrdan gelen bolsa, ol işinde de kärinde de şeýle. Şoň üçin hormatly biziň halipalar bar wagtyny özüňe alyp barman kadalarym bar. Edil öýdäki geliniň gaýnasynyň öňündäki ýa-da bir beýleki maşgala agdalaryň öňündäki bolşýal teatrda da ýaş uly bilen ýaş kiçiň arasynda tapawut bar. Hormatsyla var, öz ýeri bolýar. Ine şol öz ýerini ýatladýan bir waka meňem durmuşymda bolup geçdi. Şeýle bir gowy sahna oýunumyz bardy, söýün gara gözlerim diýip. Ana şo ýerde bir meňem bir kiçirek keşfim bardy. Özüm ýaňyrak işe başlan ýyllamdy. Joşgunly, hyjyly, çaltyrak halk köpçüliginiň öňüne çykasyň gelýär, bir hili öwrenesiň gelýär. Ondan şol sahna oýunynyň özüniň bir şeýle sahna bedegi bardy. Ulukan baskançaklar uwa kagydýady perlen köşkünni. Demek köşk bolmaly, owudunlyk bolmaly, demek baskançak bolmaly, minaralar bolmaly. Ondan rejissörum sahnany bedeýän adamlar bilen şeýle bir owudun sahnanyň törüni owudun baskançaklar bar, aňyrdan perler düşüp gelýär. Perleňem şahatyny oýnaýardy Türkmenistanyň halk artisti Yelizaveta Garaýewa. Yelizaveta Garaýewa da biziňne tomoşaçylarymyz bilýändirler, şeýle bir gunt düşenýär Türkmeniň uly zehini, gaty bir gaýtalanmajak zehin. Oň durmuşda özüni alyp barsam bir uly mektepdi. Ondan ýerden tek sahna oýunyna taýýarlyk döwürler gidip durka.
Onun şeýle geldi, tek sahna oyunu başlamak ayagtylanyny, sahna ona geldi de men görüp begendim. Bir ulu davara, şu taýdan düşüp gaýdýat, tomoşaçylar görnür, ýürek gelmeli saz. Elizaveta Garaýewa da şeýdip seretdi de, "Be" diýdi, "Öze beýgrek ekeni" Meňem durdum. Häzir beýik bolsa muny täzen sökmeli, kiçeltmeli. Osoň ýene wagt sahna oýunumyzy ýene ýyda gaýdýady. Men ýene de ýanky tomoşaçylaryň öňüne giýjirek çykýan. Şoň üçin ýüregim çaltyrak çykat. Menim "Ýok, beýik däl, seredin" diýdim. Hemme kişim durlar, rejissor dur, halipalar dur, sahna gurýan oglanlar dur. Oňa sahnanyň üçerine Nülýany bardy, baskançaklarym. Kymyndan mindim de, "Ene" diýdim. Hiç il beýikde özüm derregim düşüp bolýar. Şeýle düşdüm. Durun şeýip şadýança. Oý durduny beýik däl eken, ana diýerler öýtdim. Tymyşlyk. Menem düşünmedim. Edip ýene durun bolan durdular. Liza Garaýewa maňa şeýle bir seretdi şonu. Men bilmedim bolan şo edekki, şo baştan geçiren duýgum yenidem şo teatrdan çykyp bilemok. Gaty aýlygan seretdi ol. Nem üçin beýle seredeni bilemok, ýöne gowy nazarlar däli. Şeý seretdi de öňürlüp çykyp gitdi. Ona men rejissöre seretdim. Olam öňürlüp çykyp gitdi. Hemmeler dargadylar. Şoň taýýarlyk bolmady. Men iki jödüm düşünmedim. Gowy wakaň däligine bildim, gowy zadyň bolmadygyny, ýöne näme bolanyny bilmän. Etdim de göz jagamy tegelep çykdym da gaýtdym eň soňuna. Öýe gaýtdym. Ertesem adatdakylardan ir teatra gaýtdym. Özüme uzak gece yatmadym, altyn bilemok, näme üçin onu bilemok, näme boldy waka, näme üçin şeýle boldy. Men bardym şoň ırgylamaýanyny, beýik däligini suwut etmek üçin görkezim, özümçik bükdüm, näme boluşdaýdy. Oňa yetip gelýän teatra bolan öňümden Elizaveta Garaýewa bar. Ol halipalyň bir adaty bar, ol has ir barýar teatra. Ýoksa menim şoň ir barýan. Oňa şeýle bir gorkýan, çekinýän, onu da gat-gat ýöredim de ýanyna bardym da "Salam Elizaveta Garaýewa" diýdim. Onuň şeýle ýüzüme seretmän, "Salam" mally şeýdip salam diýdi. Indi bir zat diýer diýen ýanyna ýörep çykyp barýan ikimiz esli ýörek gitdik, sesini çykaran ok. Menim sesimi çykarman galman çykarýan ýanyna. Ondan ay teatra gol öýretdik bolan ahyry ol usat da ol adam duýgularyny, olaň häsiýetlerini, kalbyny okap bilýär. Ol men ýanyna bolup barşygymy, zadymy duýandyr. Men ötünç sorajak bolup näde sorap bilmeýänligimi, näme üçin soramalygyny da düşünmeýänligimi bilýän bolmaly. Ondan şonna şeý diýdi. Şu türkmeniň maşgalasyna aýratynam gyýyl maşgala özünden ullar bar wagtyny ilgedeklik bilen jogap berjek bolmak gelişýänler diýdi. Onum şeýle bir sowuk, şeýle bir güňlüç sesi bilen aýtdy. Men he diýdim şonu. Asyl ol menden soramandyr eken şoň beýikligini, şoň ırgyllajagyny, ırgyllamajygyny, näme hilekdigini o men aýtmalýar. O rejissor bar, sahnany guran beýleki oglanlar, kömekçiler, sahnanyň suratkeşi ýürüýte bir separ jogap beren adam barda. Galy berse de oň özü dur. Men o taýda men bir çağa senden soramadylar. Irgyllaýam ka bar gülälikçanan çykdy gör diýen bolsa, onda men çykan bolsam. Men şonu düşündüm. Doğrudan haçanna özüňden sorulmayan wagty ilgedeklik bilen jogap berjek bolmaklyk. Ol diňe bir ýaş gyýdy, ol hiç kimem bedemeýän eken. Doğrudan şo sapak, şondan soň men Elizaveta Garaýewa bar wagtyna, beýlekler bar wagtyna eger özüme bakyp bir zat soraýmasa, galan ömrüme men şonu bilýänem bolsam jogap bermedim. Gülälik özüňe näme biziň halipalarymyzyň elinde bolup bir tapatsyňy da ýaýdýaňy da köp edip terýän uğru özüň alyp barmaň uğru şeýle işte umuman bir tapagalym diýäňizde ine özüňize mene halipa da
ne bir talipler bilen ne bir aragatnaşykda bolan pursatlaryňyz bolýan hemme talip diň bolmaýar. Dawa. Her häsiýetde adam näme dürli häsiýetde Dawa. talipler barda. Dawa. Ne şolaryň birazrak bir näme bir öz sapagyna şeýle çyny bilen ihlasy ýapşýan bolýar. Dawa. Kä halatda birazrak sowuklara garaýan bolýan. Dawa. Şolar bir diňrek ýetişdirmek üçin näme işler atlar? Aslında şu her adamın özünün bir aýratyn bolşy ýaly çağalar şeýle. Çağajyk dünýä iňinden aňyrdan gelen gany boýunça, maşgalada alan terbiýeti boýunça we ýene-ýeneler boýunça çağadan talipden tapawutlanýan altyn. Şoňa mugollum gözü biziň öz halypalamyzyň bize garan gözleri bilen seredende indi men öz mugollumlymyň halyna düşünýän. Indi men olaň ýagdaýyna käbir ýerde gazaply durýdan ýerlemde ol gazap däl ekeni. Ol asal ine barabar doýgu bilen, ine ata barabar doýgu bilen şeýle bir bize mektep eken. Käwaty öz mugollumlymyzyň bir gazaplanýan, gaharlanýan ýerine näme üçin şu wagt şeýle gaharlanmak näme gerek, ýa-bir şeýle zabun tutmak näme gerek diýdirýän mektebi dogry ekeni. Şu Halypa şäherlik mektebinde biziň ýolumyzda da şol hakykatdan hem şeýle. Şoň üçin gelýän çağalaň, gelýän ol bir ýaňja bir mektebi guturan çağa, olun tek artist däl. On her hili öňe bösen, bir zabunrak terbiýede bir has ýoldan lälikdirdilen, sen eliňe gelýän. Inni sen olur bilen şeýle bir gatnaşykda bolmaly, köplen çagdaýda hersiniň özüne görä hemem bir midemet kanun boýunça. Teatryň özüniň bir midemet kanunlary bolýar. Ony men bozmaga hetdim ýok. Çünki men ony halypalardan aldym. Men muny geçirmeli. Şoň üçin şol midemellik esasyna şol bermeklige synanşýar ýöne aýratyn bir şu atky biziň türkmen medeniýetimizde, türkmen teatr sunumymyzda aýratyn bir şahsiýetlen kemale gelmekler üçin şol çağajyklara şahsiýet tökümine garamaklyk wajyp. Şoň üçin şu at şoňa bir gaty bir hili gödökdar asman, käbirnede bir gaty bir eljiretmän, şeýdip bir yetiştirilýän daragyt kimin başdaky nahalçygyň seredilişine baglylygyny düşünemizsoň, şoňa biz mümkin bolugyndan ýollaş beýleki mugollumlar bilen şeýle wakalary jemläp öz başdan geçirilimiz gurrun berip şu ýoly biziň hem geçenligimizi aýdyp, biziň hem şu atkyal tolgununlyklaryny biziň hem başymyzdan geçirenimizi aýdyp çyk şeýle ýoly geçilýär. Umumyň biz bir täzelik edemiz ok altyn. Hemişe de bir täzelik ýokdy. Öňkü gelýän ýoly dowam edip, şonu ýöne häzirki zamanyny, ine şu atky halk köpçüliginiň isleýän talabyna laýyk geljek eserler goýmaklyk bilen, şonu şu häsiýetler öwrenmeklik bilen şu ýoly öwredýär. Şonu da ýene de şol öňden gelýände Halypa şäherlik ýolunyň midemelligini berk saklasaň, galibete de şu atky öz okuyan, öz bilýän zatlamydan üstüne goşsaň, bir şeýle bir mektep, mugollumçylyk mektebi emele gelýän eken. Türlü kärelde biziň mährebden alamaz, zähmet Hawa. çekýär. Ýöne şoňa garamazda näme bir täze ýyl bayramçylyk diýileni dama biziň mährebden alamazdyň bir işini köpelýän pursatlar bar. Hawa. Şolar bir işden gelen pursatlary şu öýe näme bir maşgal üçin tagam taýinlanan, soňra birazrak giýjirek ýatýan pursatlar Hawa. bolýar. Sebäbi taýinlykda. Hawa. Ine sizem öz zähmet çekýän uğruňyzdan daşary bir täze ýyl taýinlyk görýän tiňde bir esasan bir täze ýyl bir türkmen saçagyny näme bir milli taýamlanmady bilen istarlar bilen bedelýär. Ine siziň hem has bir ulugýyňyz bilen näme bir taýinlap bir öz saçagyňyz bedeýän pursatdaňyzda nämeler taýinlyk görýär. Altyn men gaty bir hili nahara ökde däl. Ýöne käbir nahara gowy pişirýän diýerler. Oňa da bar ihlasmy bir hili höwesimi şoňa siňdirýändirin asly. Ýöne gowy dälliligine de her bir gelin, her bir öý bekesi ol adamdan bir näçe tagamlan görnüşlerini taýýarlap bilýär. Ol hakykatdan öz ejelemizden alanymyz. Käbir artist ýoluşlarymyz we artistleri anlamyz. Öňe bizde öz kärdeşim bar Türkmenistanyň
Atqadan artisti Maya Annaeva. Şoň şeýle bir eli süýji. Ondan şol bir tagam taýýarlan wagtynda şol iýen bolan özümiň kän bärden gaýdanlygymy bilýän. Her zady şeýle bir süýji tagamly taýýarlap bilýär. Onuň oturup pikir edýän, ulu goýgam elbetde adama berilýändir. Ýöne berilýän däler diýip oturman, ihlas edende islenip tagamam süýji bolýanlygyny ona göz ýetirse bolýar. Şoň üçin öz milli tagamlarymyzy biçirmeklige çalışýan palaw, eretinen palaw görýän. Ne gülelik ýa belýän da öz kärdesiňiz ýa maýa şeýle tagam taýinlady ýa-da doğrudan medeniýetine özümiz näme bir dinanyň arasynda bir iste bolan pursatlarymyz mene bular ýa tagam taýinlasan şeýlere bolýar ha tagamla etmek üçin näşeler ýalak näme bir göý görümler ulanmaly bir maslahat alýan da şeýle de bu näme biziň dinanymyzda bir mahsus häreketler berdi. Olamar tejribeçilik ýaldat, onuň käwat bilmeýän zat onu öwrenýän, sen käwr eden zatlaryny ol senden öwrenýän käwr zatlaryny, hatda şu süýjülükler bolýar, şu süýjülükler taýýarlamakda da doğrudan käwr gelinler şeýle ussat bolýar. Oňa aýratynam şu biziň şu adyny köplençäde altyn bizine radio ýaýlymyň üstü bilen gatnaşykda bolýar, tomoşaçylarymyz dinleýijilerimiz bilen şonu köplençäde biziň dinleýijilerimizden gelýän bir soraw jogaplaryň esasyny bilip bolýar. Biziň gelinlerimiz şu şeýle bir tagamy ökde bolýarlar. Olaň iň uly hünär dogrudanam aslynda öýüň beýkesi bolmaklyk, öýüň beýkesiniň iň uly hünäri tagam taýýarlamak. Şol tagama biziň jenanlarymyzyň gaty köpüsi ökdi. Bir gaty begenler diýmek şu milletiň özüni aňyrdan gelýän enelik mektebiniň, jenanlyk mektebiniň beýikdigini görkezýär. Tagam taýýarlamakda terbiýe mektebine we boýsanyrýar. Dogry. Elbetde gülelik näme bir özüne bilen bir näme bir çağak öz ijimizde ýa inimizde diýetine plan tagam taýinlap beräýik diýip ýa inimiň ýa palaw niýetler ýa inimiň bir unasyny niýetler diýetler. Elbetde edilýär şularyň ähli ýa belesini diýeli biziň geçmişde de häzirin şu dinanymyzyň biziň taýinlaýan bir taýamlamyzda şeýle uly berýänligini sanýardy. Gülelik elbetde näme oğullarymyz we gyýyllarymyz we olaryň näme her bir täze ýyl saçagyna hersiň bir öz isleýän tagamlar bolýar. Ýa-ni beýlesinde şular ýa süýji tagamlar bolýar şeýle dämi. Elbetde şularyň ählidinden biz dinanlar taýinlap bir saçaga bermek biziň bir borçymyz bolup durýar. Şu milli tagamlar taýýarlamak umuman türkmeniň saçagynyň tagamlarynyň durluligi aýratynam täze bayramçylygyna hasam bir gözelýär. Çünki biziň halkymyzda diýip bolup galypdyr. Ýylyň saçagyny näçe gowy bedeseň, şonça da inniki ýyl bereketli, döwletli ýyl bolýar diýip yrmedilýär. Biziň halkymyzda ordanam bir gowy yrmlary ynanýan halk doğrudan ol şeýle de bolýar. Şoň üçin 2019-njy ýylyňam bereketli, ırsgally, döwletli ýyl boljakdygyna ynanýan täze saçaklaryny giýiňden ýazarlar. Şeýle bir uwudan bederler bilen bezärler. Her öýde berek mehmançylyga barmaklyk diýip bolup galy. 2019-njy ýylyň her ojagy, her öýü, her saçaga ırsgal bereket getirmegini, şatlyk, şowguny getirmegini, gahrman arkadagymyzda bolsa jan saglyk ömrüniň uzak bolmagyny, işleriň mundan beýlegam diňe rewaçlyklary beslenmegini arzu edýäs. Täze-ýylyňyz gutly bolsun, düşümli bolsun. Sağ olun gülelik, arzularyňyz hasy bolsun. Sizde näme mundan eýlek işiňizde diňe üstünlikleriň ýaran bolmagyny, täze-ýyle de täze arzularyňyz hasy bolmagyny arzu edýär. Sağ olun altyn. Ojokda ot ýantyn mähriňiz bilen, ojoklaryň oýdy ömür geçmesin. Bir-birige sarpa goýup ýaşalyň, sarpa etilmesin, pesa gaçmasyn. Edilýär şu täze ýyl bayramyna mydama birek bilen agzy bir saçaň başynda jem bolup, dogan garna şiar bolup bilelikde täze ýyl bayram toýlamagyň her biriňize arzu edýän. Goý täze ýyl size täze bagyt getirsin. Goý täze ýyl size rızgal getirsin. Bize şular ýaly berkarar döwleti beren, hormatly prezidentimiň jan sag ömri uzak bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun.